Qaysi halatlarda Türkmenistan'ın raýatynyň pasportynyň güýçi hakyky däl diýip hasaplanýar. Eýsem pasportyň güýçi ýok diýip hasaplamak üçin kanuny laýyklykda haýsy hukuk esaslar gerek bolup durýar. Hormatly raýatlar, Türkmenistan'ın prezidentiniň 2023-nji ýylyň 20-nji oktýabryna çykaran 747-nji karar bilen tasdiklanan Türkmenistan'ın raýatynyň pasportyny resmileşdirmek we bermegiň tertibi, onuň peýdalanymagyň kadalarynyň 50-nji bölümine laýyklykda şu ýagdaýlarda Türkmenistan'ın raýatynyň pasportynyň güýçi hakyky däl diýip ikrar edilen. 1. Eýesi 25 we 45 ýaşa ýetip onuň ýaşyna laýyk gelýän suraty geçirmedik bolsa, degişli ýaşa ýeten gününden 1 ay soň onuň ýaşyna laýyk gelýän suraty geçirilýänçe. 2. Çalşyrylmagy degişli bolup çalşyrylmadyk pasport. Çalşyrmak üçin esas bolup durýan halatyň ýüze çykan gününden 1 aýdan soň. 3. Ýeten ogurlanan ýa-da ýanyp ýok bolan pasport. Onuň ýerine gaýtadan pasport berilen gününden başlap. 4. 16 ýaşy dolmadyk raýaty berilen pasport. Pasport berilen wagty Türkmenistanyň hereket eden kanunçylygyna laýyklykda şeýle ýagdaýa ýol berilen halatlar muňa degişli däldir. Berilen gününden başlap. 5. Türkmenistanyň raýatlygy beş edilen adamyň pasporty. Türkmenistanyň raýatlygy beş edilen gününden başlap. Türkmenistanyň raýatlygy bolmadyk adama berilen pasport. Berilen gününden başlap. 7. Ölen adamyň pasporty. Ölen gününden başlap. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 4-nji maddelerine laýyklykda Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygynyň adamdyr. Adamy goramak, gollamak we oňa hyzmat etmek döwlet häkimet edaralarynyň baş wezipesi barada belenen diňe siziň üstüňize çekmekmi? Agdalan soraglary boýunça hukuklaryňyzy netijeli durmuşa geçirmek kazanmak üçin adwokatlaryň hyzmatyna peýdalanmak maslahat berýär.